Dawud Ahun Rahmanyň açyklamasy hakynda ikilenji bölek. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki jelesede söz berşim ýalak Dawud Ahun Rahmanyň öz bölek-bölek gürrüňlerini getirip inşallah men başardyma görä Hanefi mezhepden görenime görä açyklap berjek. Bu bular men berip duran gürrüňim bular jawabiýe däl. Belki Dawut Ahun Rahmanyň bilen men geçen jihde aýtdym-a, özümiz oturyşypdyk, açyşajakdyk. Zeň urduk-da şeýdem. Zeň urduk, şenbä çenli bizden saňa forset diýdik, zor soraglar bolup dur diýdik. Gel oturyşaýly, açylyşaýly, soram menden gyn görme diýdim. Indi bular-da jawabiýe bolup, oňa jogap bermek maksat bilen aýdylan, aýdyljak gürrüňler däl. Belki Dawut Ahun Rahmanyň men gürrüňini özüm eşitdireýin size. Henefi mezhepden öz düşünişimizi aýdaýyn, şo bir men berip beren gürrüňlem. Şoňky bilen garşy gelseň soralyp dur şu zatla. Onsoň näme etsin, bu-da gelsin, şeýdämi? Özüň, jenap Dawud Ahun Rahmany, Henefi mezhepden haýsy kitap, haýsy seffe, nirde şu zatlary aýtýan zatlaryňy gören bolsaň, bilen bolsaň bize aýdyp ber. Onsoň inşallah taala biziň elbetde görmedik ýerimiz bardyr, bilmedik zadymyz bardyr. O-da ki hetmi ýüze-ýüze bardyr. Biz hem şol seň aýdan zadyň Henefi mezhepden barlygy çyn bolsa, şu haka dolanypdyr, men şu ýamaşan şu tribundan millet habaryňyz bolsun men şoň hakynda ýalňyşypdyryn ha, şuň aýtýan dogrumy şik diýmän musulman dogan siz menden alyň musulman doganlar. Hop baraýly awwalky bölek gürrüňe Dawut Ahun Rahmanyň öz gürrüňlerinden. Goýup ber şu musulman doganymyň gürrüňini. Eziz jowanlar we eziz jemagatlar! Gürrüňi düşünmän gidiň deslabyndan. Meni bende Allah Tagaladan muşkulatymy dilejek, Hudaý Tagaladan bir kynçylygymyň aňsat bolmagyny Hudaý Tagaladan dilejek bolýar. Owladym bolanak Hudaýdan owlad dilejek bolýan. Näçe wagt bäri enem ýaty, atam ýaty, ogulym, gyzym bir Uly miriçilikde ýaty, Hudaý Tagaladan şolar üçin şefaat dilejek bolýan. Bergimden çykyp bilemak, şu sag-aman bergiden çykaýyn diýjek bolýan. Hulasa her bir kynçylykda ýegana Allany çagyrypda şu doga-dileg etýäň-de Hudaýdan dileýäň. Şu dilegleriň içinde Hudaýa pylan işiň hormatyna diýseň, pylan adamyň hormatyna sen şu kynçylykdan çözewer diýseň, dogaň kabul bolmagyna beter ähtimal kän berýär diýipdir. Näme üçin Allaň ýanynda eziz bendeler bar, bir topar bendeleriň hatyry bar Allaň ýanynda, erzişi bar, hormaty bar. Şolaň hormaty bilen Alladan dileýäň. Bu bir makul zat, akyla gelip duran zat. Hop inälekem şu gürrüňi birlikde eşitdik. Umumy suratynda şu gürrüň içinde bir gürrüň hakynda biziň hiç bir muşkilimiz ýok. O-da näme şi öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna şu suratynda Allah Tagalaň ýanynda bir sylagly zatlaryň hormatyny, sylagyny orta salypda Allah Tagalany dilemekligiň hakynda musulman dogan biz şuny hiç bir irat göremzok belki inçeme men öz Suhanranylarymda-da şuny aýdygyl dogrusy. We Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhiň mektubatyny men ýaňky ol Seýfiýe doganlarymyz bilen oturyşma bolamda üç tarap şony başdan aýak döwür etdim. Segsenden-de eýräk ýerde Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh bi hurmeti Seýidil Murselin diýip Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hormatyna Allah Tagaladan doga etdi. We belki Reddul Muhtarda Allama Şami rahmetullahi aleýh Faslun fil beýiň içinde Faslun fit tewessuli minallahi subhanehu we tealada şo tada ew yurada bil hak el hurmetu wel azama diýip bar ahim o-da şo suratynda bar ahim hormat diýip çagyrmaklyga şu suratynda o-da fetwa beripdir ýani. We belki umumy Hanefi mezhebiň içinde Şu forum tewessül etmekdigi ýa Alla muň awwal ahyryn Allaha sygynýada. Sygynanda diňe Hudaýa sygynýaň. Fakat orta Hudaýtalaň bir söýýän zadyny ara salýaň. Indi başgaky tewessüllere meňzeş bolýada. Başgaky tewessüllerde näce Allaha sygynýaň, imanyňa tewessül etýäň. Allaha sygynýaň, ämalyňa tewessül etýäň. Allaha sygynýaň, Esma-i Husna tewessül etýäň. Bu tarzda eýni şoňa meňzeş. Allaha sygynýaň, Allatalaň dostlarynyň, öwülýalarynyň, has-da pygamberimiziň hormatyna tewessül etýärsiň. Şol Hudaýtalaň söýýän zadyny ara salýarsyň. Awwal-ahyr tewessül diýen zatda musulman dogan Allatala sygynylýar. Ýöne jenaby Dawud ahun Rahmany men ne tenha seň hakyňda umumy suratynda siziň sürgüniňiz şu bolgyly hop şu wagt özem men şu mesele hakynda sen bilen muşkilim ýok hormat diýip dilemekliň hakynda. Emma näme diýip siz şi öz berýän gürrüňleriňizi. Siz eger Henefi mezhebe paýbent bolsaňyz, wagam bize mezhep ölçeg da şeýle dälmi? Maňa saňa mezhep ölçeg, hakly ýa nahaklygyny haýsy bir zadyň. Siz eger Henefi mezhepligiňiz çyn bolsa, siz näme diýip şu aýtýan gürrüňleriňizi Näme diýip mezhepden aýtmaýarsyňyz? Mezhep musulmandan beter möhüm zat. Mezhep din nä? Mezhep ýöne dinde aldanmasyzlykdan çürin bir ýol. Men seni aldap başarýarlar Kuran beý diýýä, hadys beý diýýä diýip. Emma mezhebe barsaň adamy aldap bolmaýar musulman dogan. Bir kiçijik dessan aýdaýyn, awalla şaýat palan syryp aýdan bolaýyn. Öňde bir är-heleý urşup gazyk barypdyrlar diýýär. Gulak as hojata şu gürrüňe. Şunda bir mana bar şunda. Şa, şu dessany düşünseň, mezhep näme üçin gerekligini düşünersiň. Öňde bir är-heleý urşup dawa edip, gazyk barypdyrlar. Gazy maliki mezhep, är-heleý-de maliki mezhep, salypdyrlar dawany, gazy bulary köşüdipdir, ýekan-ýekan birin gürrüňini ýazypdyr, ahyrda men gyrawat etjek diýipdir. Emma diýipdir, Kurana görä, hadysa görä gyzawat edeýinmi, ýa Ymam Malyka görä diýip diýýär. Şo zenana akyllymyşdyk, jynaby kazy diýip diýýär. Ymam Malyka görä gyzawat et aga diýipdir. Kurana görä, hadysa görä gyzawat etme diýipdir. Ymam Malyka görä gyzawat et diýipdir. Onsoň ol kazy geň galyp, näme diýdiň bolýa? Meger Ymam Malyk Kurandan, hadysdan göňdemi diýipdir. Onda ýok jynaby kazy diýipdir. Kurandan, hadysdan hiç kim göňde däl. Ýöne jynaby kazy diýipdi, Men seň Kurandan, hadysdan düşünişiňe ynamym ýok diýipdi. Men Ymam Malike ynamym bar diýipdi. Şo bir ymam adam. Hä? Men şoňa ynamym bar Kuran hadysdan düşünişine diýipdi. Şu günki günde musulman doganym biziň hemme muşkilatyň açyklamasy mezhebe barsa düzelýär. Mezhebe barsa bir fetwa bolýar. Şu wagt öde mesal uraýyň öde dört rekat öýläni biri Garagyrda okysa. Biri ilerki dagda okysa, biri aşaky derýada okysa, biri ýokarky jergelanda okysa, hemmesi bir namaz okyp durlar. Dört rekat öýlän namaz okyp durlar. Şuň dördüsi-de bir ýerde ýalňyşsa, şu bir ýerde ýalňyşylan ýeri şu Türkmenistanyň dört künjünde haýsy bir ahundan sora, şoň hakynda şoň fetwasy 199 bir çykar. Näme diýip? Şoň hakynda gidip Henefi mezhebi gözleýärler. Näme diýýär mezhep şuň hakynda? Bozulýarmy, bozulmaýarmy? Sejde-sehw gerekmi ýa gerek dälmi? Mekruhmy näme? Hemmesi belli bolýar. Başdaky mesaläniň hakyna musulman dogan, eger biz şu sürgüni öňe sürsek bar ahym, biziň aramyzda hiç wagtda yhtilaf galjak ýa musulman dogan. Näme yhtilaf dörýär? Şu Kurandan, hadysdan istimal şahs etýär. Ýaňky zenanyň aýdan gürrüňi da o-da Dawud ahun Rahman iştada geljek iner ahym ne şu gürrüňinde. Şu wagt Toýguja ahun tagsyr-da şeýtýär. Oňam o tarapdan bar ahym ýaňky Ahmet ahun Kuran pur tagsyr-da şeýtýärler. Şular şeýtýärler, näme etýärler? Kurandan, hadysdan istinbaty şahsy etýärler. Özlerinem fetwa berýärler soň. Tarapda näme diýýär? Kurandan aýtdy diýýär. Biz beýdemzok musulman dogan. Biz aýtýas mezhep näme diýýär diýýär. Näme diýip mezhep diýýäs? Kuran hadysdan biz öz düşünişimizi aýtsak, Kurandan eger istinbat etjek bolsaň, hadysdan eger istinbat etjek bolsaň, Kurandan eger dogry özüň düşünişiňi öwürtjek bolsaň, oňa 25 sene ylym gerek diýýär musulman dogan. Mende-de ýok, bütin Türkmenistanda hiç kimde ýok musulman dogan. Sen näme bolýar sada? Şu bilýäniň agzyň gözüme bolýar. Hadysdan, bir hadysdan istifade etjek bolsaň 160-dan eräk şert bar diýýär. Şu şertleri kim bilýär musulman dogan? Bütin Iranda bilýän ýok musulman dogan. Bütin Iranda bilýän ýok. Näme etme bolýar? Şu ýaňky zenanaň aýdan gürrüňi, Jynaby Gazy, seň Kurandan, hadysdan düşünişiňe etimadym ýok. Näme diýip? Sende şeraýat ýok Kuran hadysdan fetwa bermeklige. Sen maňa Ymam Malikden fetwa ber diýipdir. Ki Ymam Malik Kuran hadys dogry düşünipdir. Biz-de şu gün şony aýdýarys. Ymam Azam fetwa bersin, Ymam Azamyň şägirtlerinden, Ymam Azamyň mezhebinden fetwa berilsin. Ki näme diýip, biz ahun agaly siziň Kurandan, hadysdan düşünişiňize etimadymyz ýok, dogrusy. Men özüme etimadym ýok, başga ahunlarda bar Kuran hadysdan istinbat etse, olara musulmandygyma etimadym ýok. Onsoň şu taýdan Dawud ahun Rahmani, ýeri bakan bize açyklap berdi. Siz näme iş etýärsiňiz? Hem bir gürrüň bar wede, şu wagt sen şu hormat diýip dilemekligiň hakynda Sure-i Bakarada 89-njy aýatynda syrahatyn şu tada şu aýaty Kuranyň matahtynda muhtelef tefsirlerde şu aýatyň manahym öz tefsirini açyklamasynda getirip barahym hormat diýip dilemekligiň gonjaýyşy bar, jawazy barlygyna bir topar ahadys getiripdir. Welewinki senet taýdan beter güýçli bolmady. Hop siz eger wagan Kurandan aýtjak bolsaň biz-de Kuran aýtýas ki aýtmaýan. Sen Kurandan aýt, muşkil ýok. Hadysdan aýtjak da bolsaň şu hormaty diýip dilemekligi şu hadysda ýok zat dä. Ýesteftihun nebiýu sallallahu aleýhi we sellem bi sa'alikel muhajirin gelýär. Pygamber Hudaý salam şu muhajirleriň hormatyny Allahdan dilärdi diýýär. Ha. O, o bir hadysda gelýär, Allahumma inni es'eluke bi haqqis sa'ilina aleyke, ya Allah, men senden dileýän garyp-gasaryň hakyny diýipdir-da. O taýda gelýär musulmanyň özi aýtjak goýan özi, şu aýdylmaly gürrüňleri, sen Kurandan aýtsaň aýt, muşkil ýok. Hadysdan aýtsaň aýt, muşkil ýok. Emma soňram gel mezhebiňe gel. Mezhep şuň hakynda näme diýipdir? Kuran şuň Kurandan aýtýaň, şu aýaty Kuranyň hakynda mezhep näme diýipdir? Şu hadysyň hakynda mezhep näme diýipdir? Seň aýdyp duran gürrüň hakynda mezhep näme diýipdir, musulman doganym? Onsoň şu taýdan, jenaby Dawud ahun Rahmani, men senden islegim şi, hahyşym şi, açyklap ber bize, näme diýip sen gürrüňleňde mezhebi ara getireňak? Ýöne ulakan tagsyrla diýýäň adyny tutýarsyň, 25 däneň adyny tutup çekýärsiň, emma şu falan kitap falan sefesinde diýip-de sen henefi mezhebiň düzgünine görä sen şu gürrüňler musulman dogan şu gürrüňden gürrüň indi aýtmaýan dälsiň sen aýtýan ýerleň bardyr elbetde. Şuňa meňzeş yhtilafy gürrüňler ikimiziň aramyzda hakykatda yhtilafy gürrüň-de däl hak bilen batylyň gürrüňi. Şol yhtilafy diýen gürrüň bar mezhepde. Mezhepde iki däne kep gelipdir-de. Haýsyny etseň edamar şuňa yhtilafy diýerler. Bu gürrüňki yhtilafy diýýär. Bu haky batylyň gürrüňi. Näme diýip, özi öwläp sorama aýtýan. Jenap Dawud ahun Rahmani, haýyş etýän bizi açyklap ber. Tewessulyň hakynda, şu hormat diýip dilemekligiň hakynda. Indiki indiki bölek gürrüňde-de ol şu amallaň mana amal amalyň hormatyny diýip Allahdan dilemeli diýip aýtýarsyň. Keşşiň-de bir öz jaýy gürrüň edilmeli gürrüň. Şoňa meňzeş başdaky öwlüýalary çagyrmaklygyň hakynda, Ýa Resulallah diýip dilemekligiň hakynda, şu zatlaryň hakynda sen näme diýip mezhepden delil getirmeýärsiň? Kurana ýapyşýaň, hadysa ýapyşýaň, özünden fetwa berýäň. Meger pygamberimiziň hadysy ýokmy? Men fesserel Kurany bi reýhi fakat kefere. Her kim Kurany öz raýyny tefsir etse, pygamberimiz ol adam kafir bolýar diýipdir. We gynansak-da siz şu sürgüne oturyr musulman doganym. We sen men musulman dogan men nauzubilla saňa kafir diýen däl. Emma şeýle bir pygamberiň hatarly aýdan gürrüň bar musulman dogan. Sözüň gysgasy, haýyş etýän men senden, açyklap ber bize. Eger siz Henefi mezhep bolsaňyz, näme diýip öz berýän fetwalaryňyzda Henefi mezhepden at çekmeýäňiz? Henefi mezhepden, kitabyndan, zadyndan baraň fetwa bermeýärsiňiz. Kuran, hadys diýýärkanam, muny beýle şeýle ýograkanam, ine kim delil diýýärsiňiz. Hä, Kurandan aýt, mezhep näme diýipdir şoň hakynda? Hadysdan aýt, mezhep näme diýipdir? Nagadar zatlar mezhebi gürrüňde, ony mezhepden aýtmasaň aýtma. Araň haramlygyna mezhep gerekýä. Hawa, araň haramlygyna, gumaryň haramlygyna mezhep gerekýär, dört mezhepde bir, aýdym-sazyň haramlygyna mezhep gerekýär, dört mezhepde bir şeýle dälmi? Bolsam şu daýy musulman doganlarym, Jenab-y Hasan Haten Dawud Ahun Rahmany öwürläp soram öwürleýän. Senden biz açyklama isleýäs. Näme diýip sen gürrüňleňde Henefi mezhebe daýanmaýaň? Kuran hadysy ýakanam özüň istinbaty şahsy edip, ýa-da bir istinbaty şahsy eden adamyň Sözüni aýdakanymda baraky öz aýtýanyňy gelýärsiň sen şuňa hak diýip millete märifi etmekdigiň. Inşallah indiki jelsede başga soraglarymyzda bolup durar senden. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.